بسم الله الرحمن الرحیم موضوع این جلسه احکام میراث زن سخنران حافظ امان الله آخوند یلمه الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين Muhterem musulman doganlarym, bu jelesede mirasyň hakynda gürrüňdeş bolmakçy. Elbetde bir has mowzu. O mowzu nämäň üstüne bir şübhe bar, bir galat fikri bar ki, dini yslam gelip, dini yslam bir adalat dini, dini yslam bir hak din, dini yslam bir zulm ediljek din dä. Allah tebarek we teala öz pak kelamynda we la yuzlamuna fatila o hurmaň içinde ak-çakja nahylar bar. Şon ýajakda bendelere zulm ediljekkä diýipdir. Gelip şu Allah tebarek we teala öz pak dininde miras meselesinde zenana ýarty, erkek adama kamyl, ýa be zabany sada iki erkek adama do barabar, o zenana şoň ýartyny bermeli diýip tebarek hökm edipdir. Musulman doganym şuň hakynda bäzen marahym gaýry musulmanlaň tarapyndan elbetde bu şöbhe musulmanlaň arasynda bäzen ýaýragly we çebesa musulman hem şu meseläň hakykatyny düşünmäni bäzen bir halaty etiraz ýalak edipde näme etýä yslamyň hakynda keplemekleri bar ke näme diýip yslam gelipdir ştada Ýaňky erki adama do beraber berip, zenana ýarty beripdi barahym suratynda şol bir zahyr görünip durşy, şerigat barahym bir hakky-hukugy zenanany raýat etmedik ýalak we zenana zulm eden ýalak edipdi barahym şu suratynda bäzden şuň hakynda etiraz etmekleri bar musulman dogan. Halinki eger dogry suratynda şu mesele düşünilse Allah tebarek we taala şu din yslamda diýseň boljak ki zenanaň tarapyny kärräk tutupdyr Takybe nisbete näme? Erkek adamlara. Ondan soň elbetde bir gürrüň bar. Olar ýeke rahym gelýärler, şu etirazy ward etýärler. Şular şuny düşünşenoklar. Owal aýtdym ýaňy, asyl kafirlaryň üstünden töňkelilen şöbhebi. We şolar gelipdi bar rahym şu meseläni bir gaýdy kulliýe çykarypdyrlar. Aga her wagtda zenanalara ýarty bermeli, erkek adama bir kamyl bermeli. Halinki musulman dogan şu sureti mesele şu suretine dogrudy. Belki Allah tebarek we taala Kuranda aýtýar, Lizzekeri misli hazzil unsaýeýn. Erkek adama do beraber gyzlardan diýipdir. Haçan bir dört suraty mesele bar. Şu suratlarda fakat erkek adam do beraber alýar. Galan suratlaryň hemmesinde erkek adam zenana bolýar ki barahim erkek adam bilen barabar barabar alsyn we bolýar ki barahim zenana kullen miras alsyn we kullen barahim erkek adam miras hem berilmesin. Başga bir ýagdaýlar bolýar ki oň suraty meselem bu taýda açyklamaklyk musulman dogan mümkin däl. Onsoň şu taýdan Fakat şu meseläni sen düşünişmeli musulman doganym, ki wagty Allah tebarek we taala erkek adama do barabar diýipdir, şuň bir dört surat hasy bar, o-da sadaja bir surat şi erkek dogan aýal dogan bilelikde atasyndan soram galypdyrla, şo erkek dogan aýal dogan bile galan suratynyň bir şekilinde şu sada erkek adamlara do barabar berilýär. Bu däki hemişeki barahym bi Bir kaide-i külli bolsun. Ýagny Allah tebarek we taala Kuranda Yusikumullahu fil mewarisi wal warisine lizzekeri misli hazzil unseýn diýmepdir. Ki hemişe siz miras paýlama bolsaňyz, her wagt bolsun, her halat bolsun, her şekil bolsun, hetmin erkek adamlara da beraber bermeli, gyzlara şoň ýarysy berilmeli diýmepdir. Belki bir has surat bar musulman dogan. Ondan soňra geleýli şu surata meselä musulman dogan ki wagty kafirler gelýär muny Yslamyň daşyndan bir penhankary edip barahym gyzawat etýärler. Halinki yslamy kanuna görä, Kurany kanuna görä, wagtyky şu mesele gelip açyklananda sen görýärsiň ki, yslam zenanaň hakyny şuň hakynda kamyl belki kärräk erkek adamdan raýat edipdir musulman dogan. O näzire? Sadaja gürrüň şu musulman dogan, ki erkek adama Allah Taala yslamda bir mesulyýet beripdir. Zenana bir mesulyýet beripdir. We her kimiň mesulyýetine görä-de şoňa birsi erfagatlar edipdirler. Birsi şoňa bara imtiýazlar beripdirler. Sadaja bir mysal uraýly. Şu wagt eger bir iki däne bir erkek dogan bar, bir aýal dogan bar. Bir erkek dogan, bir aýal dogan. Ýa sen sadaja aýdaýly, ondan-da sadarak. Bir iki nefer karger adama iki metr ýarym çukur gazmaly diýerler. Şu iki metr ýarym çukur gazmaly ýer, ýöne gazylýan ýeri fark etýär ýöne. Biri bar gaty ýer, daş ýalak. Biri bar ýumşajyk ýer, pil guraňda rahatjak çümüp barýar. Indi wagty şu iki metr ýarym gazylmaly bolanda, şu taýda gerekli bolýar, akyl şuny aýtýar, pikir şuny aýtýar, wyždan şuny aýtýar, ki näme, şol gaty ýeri gazjak adama kärräk barahym wesaýyl bermeli. Oňa küleň-de gerek bolýar. Oňa şoňa meňzeş başga bir zatlar-da gerek bolýar. Emma ýumşak ýer gazmaly adama oňa näme edafa bir wesaýylyň musulman doganym geregi ýok. Otam şu suratynda barahym, wagtyky yslam gelipdir ştada zenanaň malagyň sämini azaldypdyr musulman dogan, ştada zenananyň mesulyýeti erkek adama benisbet jamaada, hanybadada. ömür ýaşaýşynda näme etýär musulman dogan? Şu fark etýär. Nä suratynda fark etýär? Ine kem Eger şu meseläni şu suratynda barahym bir açyklama bolsak, zenana şu wagt hamana durmuşa çykmaly bolýar. Hop, ol mehriýe bermeklik gerekýär. Belki mehriýäni şoňa berýärler. Durmuşa çykýar gitýär, öýden gidenden soňra. Öýden gidenden soňra näme etýär? O tada iýjegi, içjegi, ýatjagy, turjagy hemmesi kimiň boýnuna? Adamsynyň boýnuna. Ondan soňra eger Hudaý nekerde Bir ölüm bir zat beýle şeýle düşeni bilende, gatyl bir zat bolsa, diýet bermeli bolsa, bir zat bermeli bolsa, şu mesulyýet kimiň boýnuna dolanýar musulman doganym? Erkek adamlaň boýnuna dolýar. Ondan soňra zenana wagty durmuşa çykmaly bolanda, saňa diýsem oňa jehiziýe almaklyk gerek däl. Belki jehiziýäni şoňa aslynda alyp berýärler. We durmuşa çykandan soňra-da iýmek, içmek, öý salmaly bolanda, bul hem zenanaň boýnuna däl. Ýyly onka iýip-içirip gezdirip ýe, bu-da zenanaň boýnuna dä. Belki şu kimiň boýnunda musulman dogan, şu mesulyýetiň hemmesi erki adamlaň boýnunda. Onam şu taýda sen bolsa fereze mysal et. Mysal suratynda men aýdaýyn-da, bir ata ölýä, bir ata ölýä diýeýli. Onam şu taýda bir däne ogul galýa we bir däne gyz galýa. Yslam näme diýipdir? Erki adamy-da barabar bermeli diýipdir. Ata ölende 300 million galypdyr arada. 100 million ýetýä gyz oglana, 200 million ýetýä erkek oglana. Zahyr görnüp durşuny göreňde edalat däl ýalak. Emma ýaňky gyz oglanyň mesulyýetlerini ýaňy aýtşymyzy aýtşymyz ýalak ki näme näme mesulyýetler ba, näme näme mesulyýetler ýok indi erkek adamyňky mysal edeýli. Pikir edeýli şuň üstüne, oýlanşaýly şuň üstüne. Jawan oglana ýetipdir 200 million, gyz oglana ýetipdir 100 million. Hop, inälikem gyz oglan erkek adam bilen öýde bile ýaşap ýa. Şu gyz oglanyň iýjegi, içjegi, hemme zady kimiň boýnuna? Şu erkek oglanyň boýnuna. Şu erkek dogan şony bermeli. Inälikem durmuşa çykmaly bolsa, durmuşa çykmaly bolsa, jehiziýe, ol mähriýeden başga nagadar şu erkek adam, erkek dogany näme etýär? Şol öz aýallygyny erfak edip barahym, şoňa nagadar jehiziýe alyp berýär. Ondan soňra bu jawan oglan özi öý salmaly. Eger öý şoňa ýetmedik bolsa, öý salandan soňra-da özi öýlenmeli, jehiziýe bermeli, nagadar gyzyl almaly, nagadar barahym wesaýylar almaly. Ondan soňra-da, mümkin ki aýallygyň barahym bir bolmasyn, iki bolsun, bäş bolsun, ta kişiler durmuşa çykýança, şolaň iýjegi, içjegi, zat etjegi kim boýnuna? Şy erkek adamyň boýnuna. Mejlisde şuň boýnuna, haýsy bir murat gelse musulman dogan, şuň boýnuna. Onsoň şu taýda hesap et. Şu erkek doganyňky 200 million şoňa berlipdir. Bu aýal doganyňky oňa 100 million berlipdir. Şu taýda kim kärräk karza düşýär? Emma aýal dogan näme etýär? 100 million özüniňki. Gymyldatjak gelse başarýar. Bir gürrüň. Aňyrdan jehizje diýip nagadar zatlar getirýärler. O-da üstüne. Ondan soňra barahym saňa diýsem, eger gitýär adamsynyň öýüne, o tada rahatjak öz sermaýasy elinde, ony işletip başarýar. Adamsynyň hiç bir oňa dehalaty ýok. Ondan soňra gelýär, Allanakam ölüm diýen zat gelýän zat, adamsy aýrylsa, ýene adamsyndan bir zat ýetýär. Onam bu tarapdan yzyndan galypdyr, enesi ölüpdir, enesinden-de ýene bir zat ýetýär. We şoňa meňzeş musulman dogan Manahym şu suratynda gelipdi Manahym şuny eger dogry suratynda pikir etsek, Allah tebarek we taala ki erkek adama do beraber bermeli diýipdir, zenana ýarty bermeli diýipdir. Şu hakykatdan bir çyndan bir edalat we belki Barahym şi Zenanalaryň peýdasyna bar ahy musulman kärräk tökenýär. Onsoň şo taýdan şu meseläni şu form düşünmeli. Elbetde gaýry musulman keşberler, yslamy däl keşberler, yslama görä ýaşamaýan keşberler heleýe näme edipdirler musulman dogan. Sen biraz şoňa pikir edeýli. Kanuny keşber haý garby şeýle zenana wagty 18 ýaşaýar. 18 ýaşaýandan soňra şol öz iýjegi, içjegi öz boýnuna düşýär. Ene-ata şoň hakynda hiç bir mesulyýeti ýok. Gitmeli, işlemeli daşarda. Her kese-nakesiň öwünde oturyp galmaly. Bolar-bolmaz işler bar edip oňa ýyljyrmaly, muňa gülmeli. O şebesa şu arada bagyşlaň, şonuň Effetah jany hanybadada bar ahym näme etýär? Aradan gitýär. Nagadar erkek adamlar bar, möjek ýalak daş-töwereginden gözläp bar ahym 1001 zerer berjek bolup. We şo suratynda jamaada fesat ýaýramaklygyna sebäp bolýar. Indi garby heleliň gürrüňi. Olar şo tada mananyny ölenmeli bolsa jehizli zat öz boýlaryna diýýär. We oglan bol bolsa, oglan bolan göwrede galsa bir zat etse, şo suratynda oglan saklamaklyk ýa sykt etmeklik näme? Şo zenanyň ygtyýary bar diýýär. Ýagny atanyň şu mana hem şonuň gybalynda gelipdi bar hiç bir mesulyýeti ýok. Iş tapmaly, mesken, ýene bir zat. Garby adamlaň mes'uliýeti ki yslama görä olar yslamy imanlary ýok, olar şyň gybarlaryň hiç bir mes'uliýeti ýok musulman dogan. Emma yslamda gelýärler näme etýärler? Şuny erkek adamyň boýnuna oklap, zenany öýde bolupda zenanany hefazat etýärler musulman dogan. Şu suratynda bar ahym yslam gelipdir bir ganuny bisýar bar ahym bir beja bisýar ba edalet bar ahym gelipdir berpa edipdir musulman dogan zenana kän haklary erfak edipdir. Emma şada Ahyrky aýtjak gürrüňim, bir tahkygy bar ulamalar çykarypdyrlar. Munuň ussat Omar Abdulkafi diýen hafizullah bir äjip bir makula aýdypdyr garby keşberleriň hakynda, kafir ýurtlaryň hakynda. Ki şu günki gün garby keşberleriň içinde we çebesa şu günki gün ady musulman şuňa mubtala bolagly, dar köýnek geýip, jurbal geýip, manto geýip, bir zat edip, jama ada aýlanyp gezip ýärler. Şu suratynda bar ahym bir teleke-teleke toýlarda, zatlarda şu şekilde musulmanyň şekilini kafiriň şekiline meňzedip, garby tefekkurdan küllen bar ahym saňa diýsem bar ahym şolara alanyp, şolara görä ýaşamaklyk maksat tutunygly, ol ulakan alym Omar Abdulkafi hafizahullah näme diýipdir? Innahum la yuriduna hurriyetel mer'e. Ol kafirler heleýleň azadysyny isleýänok bu zatlar bilen diýipdir. Kafirler eke şu gün kun şu mot mot zatlar biziň adam ýaýradyp gezip ýärler öz aralarynda ýaýradygly olaň şu bernamalary bilen şu ferhengi garp bilen maksady heleýleri azady ýetirmeklik däl bel ýuridune hurriýetel wusul ilel mere belki olaň maksady şu heleýleri näparym ele getirip bolýar diýip bernamalary bar diýýär musulman dogan. We şony taýdan men gözüm bilen gören zadymy aýtýan şu Istanbul bar Istanbul şu owal islam bolmuşdyk şu. Yslam bolmuşdyk. Yslam känmişdik. O döwleti Osmanyň ulakan-ulakan salan mesjitler heniz hem jaýynda dur. Emma soram Ataturk kafir, Allah lanet etsin şony, şol kafir gelipdi barýan yslamy aýyranda, ahyrda Yslambolyň ady näme boldy? Istanbol. Halan zadyň bol boldy musulman dogan. O sen gözüm bilen gören zadym şo taýlarda. Küllem fähşahanalar açygly. Kabaralar açygly, meşrubhanalar açygly. Şularyň hemmesiniň bernamalary. Belki her kim ýalaňaçrak gezse, şo tada abraýlyrak. Gözüm bilen telewizorna gözüm düşdi. Ki bir däne zenana bagyşlan aýal-ogullar tişert bilen du. Şu suratynda lohda urýan. Şondan soraýa habarnigary. Ke näme, sen musulmanmy sen? Elhamdülillah musulman men. Şuparym musulman. Musulmana kafir diýmek Haram zat. Musulmanyň kafire meňzeş bolmaklygy-da haram zat musulman dogan. Sözden çykmaýly, şolar şu bernamalar bilen zenanany azady bermeklik maksady ýok. Belki erki adamlary azat etmek maksatlary bar. Ki zenanalara näform rahatlyk bilen tejawuz etsinler we zenanlar rahatlyk bilen alaty dest edipdi bar ahym näme etsinler karhanalarda şoňa meňzeş ýerlerde işledipdi bar ahym şolaň wujutlaryndan be enwaý muhtelef nämesin hudaý saklasyn suistifade etsinler. Hem ulamalar şa tahkyk edipdirler. Hudy şeý Britaniýada, Italiýada we Fransada ýüzden 42-si zenanalaň öz adamlaryna hyýanat etýärler diýýär. Nämeden derekli? Çünki şo tada Hudaýdan gorkmak ýok. We şu gün hem şeýle. Şu gün hem ady musulman wagty Allahdan gorkmaýar, rababaty nameşrudan gorkmaýar musulman dogan. Asylky Allahdan gorkmaklyk kyýamata iman ynsany bar ahim kontrol saklap başarýar. Şeýle-de dersedi bir zenany Britaniýaýy, 42-si ýüzden şu Britaniýaýy heleýleň, 38 dersedi Italiýada, 36 dersedi Fransada, şu suratda Nybarahyým şolar öz adamlaryna hyýanat etýärler düşeginde diýýär. Ondan soňra-da Barahym eger ehýanan şu Britaniýada, Fransada, Italiýada bir zenany gewreli bolsa, şu zenana iki däne mesuliýetiň arasynda ygtyýary bar. Ýa şol oglany saklamaklyga ejazaty bar, Dünýä getirip, ýogsa-da baran sykt edip-de baran külden gaçyrmaklyga ejazasy bar diýýär. Ýa Amerikaň özünde her ýylda bir million çaga fakat sykt bolýar diýýär musulman dogan. We ondan soňra-da bar ahim, çehil ta penja derset, 40 ila 50 dersediki garbyň keşberlerinde zenanlar öldürilýär, ýa öz adamlarynyň üstünden öldürilýär. Ýogsam-da, şo öz duz-piserleriniň şoňa meňzeş sany adamlaryň üstünden öldürilýär. Haştadu nuh derset, 89 derset adamlar iki karhanalarda, şoňa meňzeş maşyn ýuwulýan ýerlerde, restoranlarda, şoňa meňzeş kabaralarda işdäk gezip biýärler we şolardan be-enwaý muhtelif suw-istifada bolýar. Kim diýýär? Gynansakda musulman dogan, heleýle diýýär. Şäsdi şiş derset bar ahym. Şol zenanalar iki şunýalak ýerlerde işlenýärler. Öz modirleriniň usuly bilen malahym be-enwaý muhtelif Hudaý saklasyn suw-istifada bolýar diýýär. We haftady heşt derset zenanalar iki serbazlyk edip ýaly, biz biçäre etdiler olary. Heleýler serbazlyga gitýärler. Heftadaheşt derset, 78, ýüzden ýetmiş sekizisi ol bir zenanalar iki bara hem hytmada serbaziýa gidip, kelehini bolar bir papak goýup, şola bas şu heýetde gezip ýörler musulman doganym, ki gynansakda bara hem şo tada şol meýdan haýy jeňde we bolar bolmaz bara hem şon ýalak padygarlarda bir zatlarda heleýlere gynansakda bara hem ýok ýok zulumlar edilýär diýe we nagadar Keşberlerde şuň garby keşberlerde heleýler gelipdir lokda orýan edipdirle, köýnegini çykarypdyrla, şu suratny kabarlarda, restoranlarda we şoň sandwiç furuşilerde we şu form gaza furuşilerde näme etýärler? Lokda orýan gelipdir wa özlerini adamlara piş edip gaza paýlaýan şekilde bolup we şu suratynda her ýylda bar ahim 12 milliard dolar Her ýylda, hesap et, 12 milliard dollar şu zenanalaň hotfuruşysynda näme etýär diýýär? Kesbi daramat etýärler diýýär. We şoňa meňzeş nagadar mawaretler iki bara hem mejbur edip zenanlary ýok-ýok zatlara mejbur etýär diýýär musulman dogan. Onsoň şu taýdan siz aýal doganlar şu yslama Şu Kuran dini ki maňa saňa berlipdir, şu biziň dünýe ahyrymyzyň abadany musulman dogan. Wagty ki yslam gelipdir hijap beripdir. Wagty ki yslam gelipdir barahym şu suratynda ýüzüňi örtmeli diýipdir, jelbap geýmeli diýipdir, ýa mirasyň hakynda suratynda höküm beripdir. Şuň hemmesi musulman dogan fakat fakat ynsanyň dünýe we ahyradyny abat etmeden üçin. Şu taýdan inşallah taala himmet edeli, zendigimizi Kurana görä sünnete görä geçireli. Şunuň bereketine dünýämiz hem abat bolar, ahyretimiz hem abat bolar. Wessalamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh.